Ol bilýärmi näme etýän? 45-nji jelese Dersi Fykhy Muýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim Dersimiz Fykhy Muýesserden Sünnethaýy namaz Namazyň sünnetlerine bardyk on bäşlenjisine On bäşlenjisi näme? Inki derhaly ruku Ruku edeňde iki dyzyňy iki eliň bilen tutmaklyk barmaklaryňy näme? Açyk goýmaklyk we-de şu suratynda şeýle Şu bäş barmagy şeýle ýazýarsyň, ortaky barmagyň ortaky süňküňe düşmeli. Birä şuny şeýle çaşyrmak we birde näme şuny tutmaklyk ýagny iki däne sünnet bar. Barmaklaryňy çaşyrmaklyk bir sünnet we ikilejen näme şol dyzyňy tutmaly gaw suratynda. Şu-da bir sünnetiň biri. Indi wada dykgat et ştada. Iki gürrüň ýatdan çykyp barýar. Bir mänewi gürrüň, bir maddy gürrüň. Ýagny jesmi halatda aýtjak bolýan. Zenanalaryň namazyny okasam biz gürrüň etmän bolýar. Inşallah bi gürrüň tökenenden soňra, sünnet zatlar tökenenden soňra zenanalaryň namazy bir palança ýerde erkek adamlardan parh etýär. Heniz inşallah şol erkek adamyň namazyny aýdyp barýas. Ahyrda inşallah zenanalaryň namazyny hakynda gürrüň eder. Bu da bir gürrüň. Mänewiýet taýdan-da Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şu barmagyňy şeýdip goýmaly, eliňi beýdip goýmaly. Hamana seždä gidende eliňi ýygnamaly. Şu aýdylan zatlar hop Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek şu hadysine görä aýdylypdyr da şu zatlar. Ozam şo zatlary etmeklikde seň hawasyň jem bolmaklygy bolýar diýýär-de. Namazyňa huzu, huşu, ýagny bir gawy suratynda sen namazyňdan peýdalanmaklygyňa sebäp bolýar. Fikriň çaşmasylygyna sebäp bolýar diýýär. Ozam şo taýdan şo farzyna, wajybyna, sünnetine, mustahabyna bir adam nagadar gaýym dursa, Şol mugdar näme etjek? Şol adamyň namazy, şo namazyň öz içinde namazy gawy suratynda boljak. Hawasy pert boljak däl, gawy suratynda okyp biljek. Hop, on altynjysy näme? Derhal ruku fışşeşa hem war gerdanide, sereşra be serineş beraber saze. Ýagny sen Rukuwa gideňde kelläň göge galdyrygly bolmaly däl. Ýa kelläň etek bolmaly däl. Arkaň sapjak bolmaly we her do sagy paýy hyşra rasa keşide bidaret. Dyzyňda egreltmeli däl. Dyzyňda sapjak, onda sen şu elleňde şeýle sapjak goýsaň, kelläňde şeýdip-de bar ahym, Ruku edende niräni gözlemeli? Ýa aýagyň ujuny gözlemeli, ýa topuňy gözlemeli. Gowusy şu topuňy gözlemeklik. Şonam arkaňy şeýle sap edip, kelläňde sapjak saklap, gözüň-de bar ahyry topuňda ýa aýagyň ujunda bolsa, eliňde sap saklasaň näme bolýar? Sen hotba-hot arkaň sap çykýar ýagny. Şu arkaňy sap barabar etmeklik, bu-da sünnetleň biri. Hop, on ýedinjisi näme? O-da kişi rukuda iňki azajygy biz üç tarap Sübhan Rabbiyel Azim diýmeli. Iňki azajygy käni näme ondan sen bäş sarap aýt, ýedi sarap aýt, dokuz sarap aýt şol ferz suratynda näçe aýtjak bolsaň aýdybermeli. Azajygy rukuda üç sarap Subhan Rabbiyel Azim diýmeklik bu-da bir sünnetiň biri. Ondan soňra näme iňki merd derhal ruku do desteş az do pehluyeş dur negadar. Sen ruku edeňde şu eliň zadyny sapça saklamaly. Şu forum heleýiňki ýalak ýabşyryp zat edip bir-biriňi özüňe bar ahym bir forum Jem bolmaly dädem. Belki sag suratynda şu bazulaňy, şu talaňdan zatlaňdan näme etmek gerek? Juda etmeklik gerek ýagny. Öz gapdalyndan. Onda okulanys näme? Ymam ýaňky rukudan başyny galdyranda näme diýýär? Semiallahu limen hamideh diýýär. Muktedi näme diýmeli? Rabbana we lekel hamd diýmeli. Rabbana lekel hamd da bar, Allahumma rabbana lekel hamd da bar. Haýsyny aýtsaň aýdamaly. Munda bir muşkilçilik ýok. Ýöne gürrüňşiň üstüne ymam Semiallahu limen hamide diýende şu ymamla biraz mohlet bermeli millete ki Rabbana lekel hamd näme? Aýtsyn. Hop aýtmasa näme? Onda şu aýtma ýani bagşy aýtmasa diýen. Mohlet berenakda şu Semiallahu limen hamide diýdi tek diýen agdyr ymamla. Sen hem şu tada yza galýanyň gaýgy edip berme. Bir näse şu durak Rabbana lekel hamd diýip ymamyň yzyna düşüp-de gitmeklik gerek ýani. Şo suratynda. Hop. Ondan soň bir ymamyň gürrüňi. Gawsy-da näme? Gawsy şi ymam ikisini-de aýtsyn. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamdi, ýa Rabbena we lekel hamdi ymam ikisini-de aýtsa beter gawy. Ýogamda näme aýtmasa-da onda-da bir muşkil ýok. Ymam Semiallahu limen hamidäni aýtýar we muktedi näme aýtýar? Rabbena we lekel hamdi aýtýar. Ýogsa-da Rabbena lekel hamd hiç bir irat ýok. Emma munfered näme? Bir adam iki, bir özi okyýar, o näme etmek gerek? Ikisini-de aýtmaklyk gerek. Ikisini-de aýtmak näme? Sünnet. Eger ehýanan ýadyňdan çykypdyr, hawasyň pert bolupdyr, aýtdymmy kaşda-da, aýtmadymmy kaşy? Haýsy bir sünneti bilmän terk edapdyrsyň-da, ta sejde säw etmeklik gerek däl. Wajyby bilip terk, bilmän terk etseň, onda sejde säw etmeli bolýar-da. Bir wagt aman Rabbena lekel hamd diýdiňmi kaşy? Oda galyp durmalylar diýmäpdirsiň-de, günäkär hem bolmapdyrsyň, sežde-sehwem gerek däl. Ehýanan suratynda bolan bolan suratynda şeýle bolýar. Ondan soňram ýene bir sünnetiň biri näme? Ýigriminjisi tekbir-i sejde. Iki sejde, sejdä garşy gitýäň-ä. Rabbena lekel hamd diýdiň, Allahu ekber diýýärsiň ahy. Şonda sejdä garşy giden tekbir aýtýarsyň. Iki sejdäň arasynda tekbir aýdýarsyň. Şolaryň hemme näme? Şular sünnet tekbirler şular. Elbetde awal geçen derslerde geçdi ki, her tekbiri şu hereketiň özüne görä çekmeklik gerek. Hamana sen şu wagt bar ahym. Awal başda sen Allahu Ekber diýýäň hone. Allahu Ekber şeýle sadaja durýarsyň. Şony uzak çekmeklik de, ýani şu taýda geregi ýok. O näme diýip? Şony teşi eliň galdyrypdy, ýamaşadan eliň gowşurýançaň şu arada faslaňma Allahu Ekber şu mygdar çekmeklik şu taýda dogry. Bir uzagrak çekemen namaz dogry ki, ýöne dogry sünnete tertip şu her gaýsyny öz jaýyna çekmeli. Hamana sen Semiallahu limen hamide diýdiň, Rabbena lekel hamd aýtdyň. Indi sejdä gitjek bolýaň şu uzagrak Allahu ekber. Reti nirde tökenýär? Sejdä baraňda tökenmeli. Ýamaşjadan sejdeden gaýtýan oturjak da. Ýa sadece Allahu ekber. Ýamaşa Allahu ekber. Indi ýa göň aljakda. Şol göňde res göňde tökemeli. Allahu ekber. Ha göň aldyň bilýäň. Şu her hereketiň özüne görä tekbir çekmeklik şuda az jümle mustahabbat namaz. O zaman näme bolýar? Gawsy näme bolýar? Ol awala sünnetde bar. Gaws şol. Pygamber Hudaý şeýdermişdik. Ikilenjiden muny näme diýiş tertip bilen goýupdyr? Hikmet näme? Hikmetçi ki, kör adam ymamyň yzynda dursa, ýa ol yzaňrakda duran adam ymamy görenak, şo ymamyň tekbir çekişinden galmalymy ýa galmaly dälmi? Şony näme etýär? Aňlap başarýar şo suratynda. Hop. 21 näme boldy? Der hengame secde evvel her du zanuýy hud, sepes her du desti hud, sepes ruýy hud ra ber zemin bedehad. Secde barýarkaň öňçe iki dyzyňy goýýaň. Ondan soň iki eliňi goýýaň. Ondan soň näme etýäň? Ýüzüňi goýýarsyň. Ýüzden näme soň näme? Burun bilen maňlaý. Öňçe burnuň degýär, soňra maňlaýyňy ýere goýup-da, azajygy näme? Üç tarap Subhan Rabbiyel A'la diýmeklik. Bu da bir sünnetiň biri. Derheňňam berhat sen, on galjak bolanda näme etmeli? Galjak bolanda-da oşoň tersine. Öňçä maňlaýyň, soňram burnuň, soňram iki dyzyň, soňram iki eliň şeýle göňe galyp gaýtýarsyň. Şo suratynda bu-da sünnetden biri. Ýigrimi üçünjisi näme? Inki derhaly sejde ruýy hyşda dermiýany her do kefeti desti hyş menat. Sejde edende Käsini görýärsiň nowada, şy tarapyň dyzy bolsa şu kitap, şu kitap şoň dyzy bolsa, görseň elini nirde goýupdyr, şu saçda goýupdyr. Bir gaş arasy bar. Kelle bolupdy ol, öwde bolupdy bilýäň. Şu sejde mutabygy sünnet däl. Belki sejde etjek bolsaň, şu kitaby eger dyz hesap etseň, sen azajyk bir el şeýle öwe gelmeli. Oň üçin eliňi şoň öwünde goýmaly. We eliň arasyny beter açyk goýmaly däl, beter ýumuk goýmaly däl, şu öz kelläň mygdaryny açyp, Barmaklaryňy gybla garşy ýüzlendirip-de, şo suratynda iki kelläňi, öz kelläňi iki eliňi eliň arasynda goýmaklyk gerek. Şony aýtjak bolýar. Sežde edeňde eliň näme şol ýaňky kelläňi iki eliň arasynda goýmaly. Ýigrimi dördünjisi näme? Derhal sejde şikemi hiç az her dorany hiç. Sejdä gideňde garnyňy butlaňa ýabşyrmaly däl zenanlaryňky ýaly. Belki garnyň näme bolýar? Butlardan juda etmeli. We elleňde näme? Iki gapdalyňy ýabşyrmaly däl, iki elleňi iki ýere ýere de ýabşyrmaly däl. Muny etmejek bolsaň näme etmeli? Sadaja gürrüň. Şo dyzyňdan bir el mygdarça öňçe öwde eliň goýsaň, şo zatlaryň özi hotba-hot ýerine gelýär. Sen ýa näme Bir el dyzyňdan öňünçä sen eliňi goýsaň, aýagyňy, hotpygat näme etýär? Garnyňdan seň eliň juda bolýar, eliň ýerden juda bolýar, hotpygat zat näme etýär? Jaýyna gelýär. Şo suratynda şuny sežde etmeklik gerek. Bu bol haýsy? Ýigrimi dördünjisi. Ýigrimi bäşinjisi näme? Şu ki sežde edeňde barmaklaryň ýabşygylja bolmaly. Ruku edende çaşyrýas. Bu tarapdan turamda şeýle Halatda namazda duranda çaşyrýarsyň. Ozam ruku ýa seždede näme? Seždede şony şeýleje arasyny ýakynlatmak diýen ýabşyrmaly, ýakynlatmak gerek. Hemmesi bir-birine ýabşyrylja bolmaly. Inşallah galan dersi erte agşam bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.